öňüňiz tutmaz. Sen isse al, issemesen alaymal sen güneş kremi. Yüzüňi ilerde gowy strahowkaly göresiňerse, şeýle gowy ýagdaýda göresiňerse, boýnuňa, innamyňa çağalar, erkekler, aýallar hemmek şokman ulanaýmal edýär. Hökman. Öküýmanadan bahasa wagtyl men ýene orada aýdym. Siz gammat bahadan Leboy marka kremini alsaňyzam, siz brenda pul berýäňiz. Siz güneş kremini pul berýäňiz, yüzüňize aýdýar. Makyajyň aşagyndan çalyp bilýän. Zaten yüzüňizi ýuwup, sabun, gara krem, soň güneş kremi yüzüňde çalaňda şeýle gowy. Yüzüňde akça owadan ezip durýar. Şeýle yüzüňde bir owadan edýär. İşte de var, güläşde de var. 61'lik 87, 64'lük 60, 98, 88 güläşden alyp bilýäňiz.